Koca Hadar'ın tolkullarının sesi. Biz avadada deyin jalpıyor. Hem deyin jalyar, hem siz için gepleşik eder. İsleteniz biraz başından başla. Assalamu alaikum dinleyijiler, gaderdan vatandaşlar. Enelem Thomas Basla geldi. Her kimgem deyin jalmagy desi gelýär. Deyin jalmagy mesalan Thomasda deňde awada aýtmaly orda. Ýöne hemmemizin kellämizde şu bar. Meselem näde gitmeli, nähili resmi namlar gerek barıp nira ýerleşmeli. Umman bir näçe sowallar bady. Edil biziň dörejilik toparmazda hem şoň ýaly. Ýöne ýörüýte maslahat salgy berdiler. Güneşli zaman sos kärhanasy şoň ähli zat siziň ýeriňizde, siziň dereňizde çözüp berýär diýip. Ýöne bir demede şu ýere geldik. Näme mümkinçilikler bar, näme hyzmatlar bar. Häzir bile tayinlanar, bile öğrenir ve siyahatçılığa yola gider. Görün. Ya daha hemmet için ne oluyor şu an? Kıysaca düşünürlerini. Bol sağ olun. Ene mehribaniyleşler görüşüňiz ýaly güneşli zamana sos kärhanasynın ýörüte VIP Club Card, yani all inclusive ya başgaça hemmet içinde sökülçüne diýsek bolýar. Bu kartı almak için siz bu yere gelýäňiz, ýörüte resmi namalar doldurýarlar, sizi registrasiýa edýärler we 11 000 manat töleg bar bir adam üçin. 11 000 manat tölega näme gerýär? Bäherden gitmek, şol ýoluňy, meselem uçora tapylýan petekler, ondan baraňda biriniň garşylamasy, onu kabul etmesi ýöne elbetde otel ýa-da mehmanhana bilen täzerek, meselem diýjek bilen gurrunlary soň çözmeli. Aňryk par paýtanda bolasyňyz gelse şu ýerde çözülýär. We ähli näkileýden gyzykly zatlar ütköşük başdan geçirmeliň hemmesi de şu ýerde garaşýar diýerler, ne diýişi ýalatajanyň. Bizem elbetde garaşýar, görýär, nämeler garaşýar, bizem mämiz bilelikde siyahatçılığa gidiyorsanız siz tayin olsanız yola düşelim. Sağ olun Atacan. Sağ olun. Ene mehriban dostlar, kart jübide, oşlar maşinine kelle avada yöredigen ne Mehmet? Ene mehriban dostlar, şu an dedil uçar bilen gelip konuk Türkmenbaş şäheriniň yerli howa menziline. İsam, klimatam hem hemme zadyn öz aktiv ýagdaýda herekete girmäge, görkezmäge başlady. Bärik geleňizde edilmeň ýaly siziň ýörüýteňizden giç çykýar. Ene olam tosalykda. Dursun Tuwakona. Salam, goňaşmy ýagdaýlaryňyz işläp berýän tamam. Ene edil şunyň ýaly mehmanlar gelende, meselem men özüm geldim tosalykda mehman hökmünde şu ýere. Bu hiç ýyly pikirlem planlam ýok. Awada barada, ýani hem etmeli, nirelere gitmeli. Ene meň deregmese aýtyp beriň hem maňa hem telegörjülemde näme diýär? Bizim birinci planımız da sizi atölye yerleştirmek. Ondan sonra sizi развлекательный zatlary görkezeriz. Umman islenlik zatlar var da elbette sizem garaşýar. Transferimiz garaşýar. Berem. Gidiverelim görüşürüz. Sağ olun. Ene mehriban adamlar giydim beni atelime getirdi şu ýagdaýda. Şu ýerde birde belläsim gelýär, siz güneşli zaman sos kärhanasyna baryp ýanky bron edeňizde tölegini geçirýäňizde all inclusive alýaňyz eliniňizde. Ondan soň näme bolýar? Ýörüýte siýahatçylyk kärhanalaryny ýa tur gruppasy birikdirýärler we siz şu ýerde islenlik atelle, meselem o ýa o diýen zat ýok, islenlik atel öz güňiňizde ýaraýan atelle galyp bilýäňiz. Men ýagdaýymda şu atel içine girip göreli, içine elbette görkezip oturjak däl sebäbi. Meselem sizinki başga bolýar, menki başga bolýar, şoň üçin manysam ýok. Ýöne girelim. Ene seredin, otoma geçmek hem 2 minut çıkıp oturuň şu ýerde bir daha aýtyp berjek. Seredin, güneşli zaman sos kärhanasy size şeýlerek mümkinçilik ödürleýär. Ertirlik gün ortalyk akşamy 3-dan nahar, özüm nähili ýa deňiz merjen restoranna baryp şo naharlary alyp edinip bilýäňiz, ýa da şapak restoranna, meselem öz isleňize görä, öz näýleýän aşganaňyza, kuchnaňyza görä saýlap bilýäňiz. Ikinciden, şu ýerde diňjalýan adamlar üçin awada etrawyna ýörüýte durilýar şu taýda we adamlaryň diňişligi, rahatlygy üçin husus awtomobiller geçirilen elbetde onu bilýänsiňiz. Indi ya sary Hyundai'lar wa taksiler,
ya da ayağınız bilen yörep hareket edýäňiz şu awada etrafynça. Inni seredin. Bu näme diýär güneşli zaman size diýär, mesela nahar yiyecekmi ya, ona gidecekmi, buna gidecekmi bir näçe hedefler göresin gelýän bolsa, ondan mesan ýörüýt avtomobil berýän. Sen näle bolýar? Gelen atelyň aýdýan, sagat belleşýän, grafik diýýän o erti buna gidecek dordam. O sagada toşny dolu wagtyna laýyklykda şol atelyňden edil öňüne gelip durýar avtomobil we sizi mindirýär we barmal ýerinde barýar. Ýene şu barmal ýerinden ýene alyp gaýdyp atelyňde getirýär. Bu diýmek all inclusive. Onda men biraz otomobil çekdiğince malcık sizden biraz diýinjiňizi alyň erti ýerden daňdan deňiň garapynda görüşertmek bolsa. Sag olun. Assalamu alaikum mehriban adamlar. Yine örgedek saman ördüňizmi? Ine gördük, ertiňiz haýyrly emmäňiziň bilen daň bilenjik plan boýunça nämeler garaşýan bolsa, gedilenjimizde tiýakatymyza dowam edýär. Häzirlikçe ertirligiň wagty geldi dogry. Onda hemmämiz bir ertirlige dönüp garny öýreli, ondan ýuwaşykdan awada aýlanyna başlarsyň. Gitdik. Ene mehriban adamlar, gördüňiz gireligiden hem düýnem aýdypdym size ýadyňyzda bolsa Şapak restoranyny ýa-da Deňiz Merjin restoranyny esleňizde görä edilýäňiz. 3 tanam dürli wagtyna nahar bar. Ertirlik, öýlenlik, günortanlyk we akşamlyk. Biz ertirlik sagamanja turduk, hotelimizden çykdyk, bu geldik şu ýere ertirlik edinjek bolýar. Nesebeden ondan soň bir de bir näçe gydykly garaşylmadyk sowgatlar garaşýar diýe, deňiz bilen we derýa bilen baglanşykly. Ondan hem işden açyk bolsun emmäňiz. Ene mehriban adamlar, men kapitanım bilen tanış bolun Abdulla. Häzir bize hem katamaran görkezjekdi, hem şu ýerde ýürüýti gondola bar. Onuň nämedigini görer, hem bilelikde syýahyda edýär. Ýörüňiz. Ene mehribanlar, görüşüňizi ýaly inem biz awada akvaparkyna. Geldik ýa görkezler bärde nämeler bar ýörüýtis üçin. Ene şu ýat bir aýdasym gelýär, meselem her ýere barýat ýagta barýat bäri kelýär, tölek barda aýdam doktordan. Diýän näme üçin beýtip görler aýdyp. Aslynda tölek ýok hiç ýeri. Biz tölek edemiz. Şu güneşli zamana sözkärhanasyna baryp alan ýörüýti olan gözüm bilýärdim. Hemme zady öz boýuna alýar, öz üçin alýar. Şonu ýene bir ýola ýatladan edim. Ýörüňiz näme akvaparka? Adamlar atraksiyonlara ödüňiz gördüňiz. Başga da adam ne adaty howuzlar, umman nämetmelik berler. Arda suwa düşmeli, eşik çykaryp suwa da düşüp durmadyk. Her kim öýde gelip öýde lezzetli çykarypdylar. Eçe düşnükli, bedem onun enmiki mendilmede tarap edýär. Ene dostlar, ýankyda atdan soň enlik etmeli zatymyz, enlik gelen mendilmedem Tolkun Yacht klubuna şoňa ýörüýte ýachtylar allyk.
Her ihtimal bilýär, elbetde biz hem geldik, biz pul tölämde all inclusive'in içinde. Diýince alyas, görýäs, hazaryň şeýle deňiň kenarlary bilen umman ýörüň hemme. Men sizi ýaktama çagyrýar. Yeah. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. It's okay at the lake, it's a party. It's a motherfucking party, and it's about to go down. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. Yeah, it's a motherfucking party, and it's about to go down. Pass me a cold one, only getting older. I'ma gon' pull you closer, if it's okay with you. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. It's okay at the lake, it's a party. It's a motherfucking party, and it's about to go down. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. Yeah, it's a motherfucking party, and it's about to go down. Pass me a cold one, only getting older. So I'ma gon' pull you closer, if it's okay with you. If it's okay, you can. Ooh, put it on me. She my little pontoon shawty. On the way to the lake, ooh yeah, it's a party. Yeah, it's a motherfucking party, and it's about to go down. Pass me a cold one, we're only getting older, so I'ma go. If it's okay with you. All day, all day. Ene mehriban adamlar bize matelimizden getirdiler şu ad. Bize akşamlık naharını etýär. Akşamlyk naharyn nerede? Deňiz merjeni restoranyna, Şapagaýyň görkedik, şu sebäpden deňiz merjenine geldik. Ondan bu ýerde open air ne görüşüňiz ýaly party dowam edýän eken. Bize şoňa gabat geldik. Birazjyk mundan kärdeşim ýagul tarapyndan düşündirilmekde, açylmakda, bärde açylşa gatnaşdyňyz, özüňiz hem gördüňiz. Inem bize şu partyň üstünden geldik. Netip bolsa hem konsert görer, hem akşamlyk ediler. Ýör. Bugünkü şapağımızdan batırdık. Siyahatçılığımızdan, kızıklı yedirin çepleşimizden bu fanını tamamladık, mehriban adamlar. Bugünümüzden turanlar deyip, öýde oturan yerinizde azajygam bolsa biz bilen pikirleriňizden boşap, alydalarynızdan boşap, bir siyahatçylyga gidensiňiz diýip ümid edýän. Başga näme diýmek galy? Ýene janyňyzyň saglygy bilen, başyňyzyň dikligi bilen ýene kepleşiklerimizde diýdarlaşmak hemmäňizde nesip etsin. Indi kepleşiklerimizde gyzykly gezelenişde görüşýänçek, hoş sag bolun.